Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de şeyde buyuruyorlar. İzhab femen tabi'aka minhum fe inne cehenneme cezaukum cezaen mağfura واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. Ey şeytan, barten git şu yerden, yok bol şu yerden. Ve şeyde de sana boyun olallar hem gittin şu yerden. Cehennem tidin hemmeğidin barcak layık cezaňyzdyr. Ve sen olun içinde güýjüň yetellerini sesiň bilen çek ve olaryň üstüne atly goşunyň bilen, piyada goşunyň bilen çöz ve olaryň mal baýlyklaryny, çaga baly çagalaryny sen olary şerikdeş bol we olary sen wagdalaryny ber we şeytan hem diňe allanmaklyk wagdasyny berýär. İbn Abi Hatim İbn Abbas'tan ediyen tefsirini şeydirak aydiyalar. وَاسْتَفْسِزْ مَنْ اِسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ بِصَوْتِكَ güýjüň yetenini şolaň içinde öz sesiň bilen azdır diýäni her bir bolukçuluğa çağırýan ses diýip aýdan. We belli bolşuna görä aýdym saz hem şol bolukçuluğa çağırýan esasy esbablaryň biri. İbn Abi Hatim Leys'ten rivayet edip aýdýarlar. "Wastafsiz men istata'ta minhum bi sawtik" diýäni öz sesiň bilen sen olary azır diýäni sen olary güýjüň ýetenden aýdym sabar bilen batyl sözler bilen diýip şeýler tefsir edýärler. Aýdym sazyň inniki ady sumut, ýani aňyrmaklyk. Allah Teala de efemin hadal hadisi ta'jabun. Siz bizim bu mübarek ayetden bu gen görýäňizmi? Wa tadhakuna wa la tabkun. Siz bu ayetler dinlägem ağlamaklyň deregine tersine gülýäňizle. Wa antum samidun. Siz samit ýagdaýda doňup dursuňuz diýip aýdan Allah Teala. Inni İbn Abbas radıyallahu anhu rivayet edilýär. Sumut yani el-gina fi lugha hamir. Yani eşeğin ağzındaky aýtmaklyk. Yani eşek aýdym aýtmaklygy diýen manysynda. Ve yuqalu ismadi lana ey ganni lana. Yani hasan aýdym aýtjak bolany aýdymça ismadi lana. Aýdym aýdyp ber bize, bir aňyryp ber diýip aýdýarlar. Diýmek sumut hem şol aňyrmaklyk manysynda aýdymçy hamala bir eşek aňyryp duranýaly şeýlerak ýagdaýda aýatda Allah Taala getirýär. Käbir selefler aýdanlar el-maasi baridul kufr. Günahkarçyk işler käfiriň öň ýanydyr. Öň ýanyna basgançakdyr we şeýlede kema annal qublata baridul jimaa oğşamaklyk hem gatnaşyk etmekliň öň ýanyna basgançakdyr. Wal ghina'u baridul kufr bariduz zina we aýdym saz hem zinaň öň ýanyna basgançakdyr. Wan nazaru baridul aşq seretmeklik zinan maşgalar seretmeklik hem aşk belasyna uçramaklyň öň ýanyna basgançakdyr. Wal maradu baridul maut kesellemeklik hem ölümüň öň ýanyna basgançakdyr diýip aýdanlar. Inni Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den aýdym sazyň haramlygy hakynda we şeýlede saz gurallarynyň haramlygy hakynda hadislerden misallar getirelim. Abdurrahman ibn Ghanam'dan ol aýdýar haddathana Abu Amir Abu Malik al-Ash'ari radıyallahu anhuma aýdýarlar ennehu semi'a an-nabiy sallallahu aleyhi ve sellem şu sahawa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle aýdanyny eşidipdir. La yakunanna min ummati qawmun yastahilluna al-hurra wal-harira wal-khamra wal-ma'azif. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýarlar men ummatymdan
şeýle bir zamana geler, men ummatumda şeýle bir adamlar bolar, olar özlerini har zynany halal hasaplarlar. Bu şeýle de ýüpek giýimlerini erkek adamlara haram, şonu hem halal hasaplarlar. Bu şeýle de arak şeraby hem halal hasaplarlar. Bu şeýle de aýdym saz gurallarny hem halal hasaplarlar diýip Buxarıda sahih hadisde şeýlerek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdanlar. Ve an Sehl ibn Sa'd es-Sa'idi diýilen sahabadan radıyallahu anhu rivayet edilýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Yekunu fi ummeti khasfun ve qadfun ve mashkhun." Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Men ummatymda yer ýuwutmaklygym bolar, bir ýeri zyňylmaklyk hem bolar, we şeýle de bir başga bir şekle öwrülmeklik hem bolar" diýip aýdan. Qyla ya Rasulullah meta? Onu sahabalar soraýarlar. Haçan şo ya Rasulullah diýip soraýarlar. O Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "İza zaharat el-ma'azif wal-qinat wastahallat el-khamra." Haçanda aýdym saz mewjüsü, her hili saz Qur'anlary mewjüsü, we şeýle de şeraplar haram, mesedçi şeraplar halal hasaplanan gününde şol wagtda men otumda yerem ýuwdur, zyňlaram, we şeýle de başga haýwanlara da öwrülmeklik bolar diýip aýdan. We şeýle de Musnedde İbn Abbas radıyallahu anhu da rivayet edilýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýarlar: "İnna Allah harramal khamra vel meysira vel kubata ve kullu muskirin haramun." Allah Teala arak şeraby haram etdi we humarly oýunlary haram etdi we şeýle de kuşt oýnamakly haram etdi we her bir mis edici zat hem haramdyr diýip aýdýar. İbn Abi Dunya Ebi Hureyre radıyallahu anhu rivayet edip aýdýarlar: Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýarlar: "Yumsahu qawmun min hadihi'l ummah fi ahiriz zaman qiradatan ve khanazir." Men ummatumdan bir kowm, bir halk ahir zaman golylanna maymunlara we doňuzlara öwrüler diýip aýdan. Onu soraýarlar: "Qalu ya Rasulullah, eleyse yeşhedun en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Rasulullah?" Ya Rasulullah, olar la ilahe illallah diýen oklarmy? Bir Allah şaýatlyk beren oklarmy? O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hem onun peygamberi diýen oklarmy ya Rasulullah olar diýip soraýar. Onu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bela, yok belki de olar diýerler. Ve yasumun ve ağzı hem bekleýärler, orada hem tutýarlar. Ve yusallun ve namaz hem okuýarlar. Ve yahujjun hacem edýärler. Qila fema baluhum ya Rasulullah? Beýle ýagdaýda bolsalar näme üçin beýle bolýarlar ka olar diýip soraýar sahabalar. Onda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem: "İttehadul ma'azifa ve'd-dufufa ve'l-qinat fabatu ala şurbihim ve lahwihim faasbahu ve kad musihu qiradatan ve khanazir." Olar aýdym saadlary, dipleri we beýlek her hili ses çykarýan gurallary özleri üçin edindiler, şolary ulandylar, aýdym saad etdiler. Fabatu ala şurbihim ve lahwihim. Şeýdip aýdym saad edip bar giyjäni keýpi sabada arak içip meýmet boluşup aýdym saad tant her hili haramlyk etdiler. Şeýdip hem daňatyryp daňa goloy uqa gitdiler. Fa asbahu wa qad musihu qiradatan wa khanazir. Ve şeýdip daňatanna olar uqudan oýunup teher wagtynda turup görseler özleriniň maymuna hem doňuza öwrülüp galanlyklaryny görýärler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle ummatyndan şeýle azgyn adamlaryň boljakdygyny, ýani öz ummatyny mesh diýilen hukmyň, ýani maymuna doňuza öwrülmeklik
adam sıfatynyň, maýmunyň sıfatyny, doňunyň sıfatyny şekline geçşekdigini, şeýle haram iş etmeklik sebäpli bolýanyny, ýetatynam şolar aýdymsaz edýän adamlar, köp araq içýän alqaş adamlar diýip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hadislerinde şeýleräk ýagdaýda bellenilýär. Seredin halymyz, ýagdaýymyz edil şu adyň özünde maýmuna doňuzy uğurlaýmeli ýagdaýa gelip galypdyr. Nirani alyp gör, aýdymsaz, keyp sapa, arakmy, şerapmy, näme diýsen haýdy haramlyň adyny tutup bilseň tapylýan ýagdaýda halymyz. Şoň üçin inni bil öz ýagdaýymyzyň maýmuna doňuza öwrüljekdigini garaşyp oturaýmakdan başga çäremiz galmandyr. Inni şeýleräk bir sözde riwayet edilýär. İbn Salim ibn al-Ja'd diýilen adam riwayet edip aýdýar: "La ya'tiyanna 'alan-nasi zamanun yejtemi'una fihi 'ala babi rajul." Şeýle bir zamana geler, adamlar bir adamyň gapysyny saklap dururlar. Ýürekde bozukçylyk etmeklik üçin yantaziruna an yakhruja ilayhim. Şol adam şu gapydan çykar diýip şu gapyň aldyna garaşar dururlar. Feyatlubuna ilayhi haja. Şoňa bir bozukçylyk etmeklik üçin mähtäşlik çekerler. Feyakhruju ilayhim. Ve şol bozukçylyk etmeklik niýetindäki adam öýünden çykýar. Waqat musika qırdan ew khinziran görse ol adam doňuza ya maýmuna öwrülen. Ve la yamurranna ar-rajul 'ala ar-rajul fi hanutihi yabi' ve bir adamyň dukanynyň ýanyna dukanyna zat satyp oturan ýerine geçip barýaka görür. Feyarji alayhi wa qad musika qırdan ew khinziran. Ýa dukanynyň ýanyna geçip gitdim, adam sypatyny nady? Gaýdyp geldimmi molyn eýem maýmun ya doňuzyň sypatyny öwrülip otyr. Şol ýagdaýy hem görýär. Abu Hurayra radıyallahu anhu aýdýar: "La taqumu as-sa'a hatta yamshi ar-rajulan ila al-amr ya'malanuhu fayumsah ahaduhuma qardan aw khanziran fala yamna'u alladhi naja minhuma ma fa'ala bi sahibihi an yamdiya ila sha'nihi dhalik hatta yaqdiya shahwatahu." Abu Hurayra radıyallahu anhu aýdýarlar: "Kıyamet gopmaz, te şeýle haramlyk bolýança." Yani iki tane adam bir bozukçylyk etmeklik üçin giderler. Bu şeýdip olaryň şol iki giden adamyň biri doňuz ýa maýmuna öwrüler. Indi beýleki gapdalynaky şoň bilen haram iş etjek bolup oturan adam öz haram işinden çekinäýmeli bolýan. Ýok, ol tersine gapdalynaky maýmuna doňuza öwrüp duranlygyny, şol haram iş sebäpli öwrülendigini bilip dursa-da öz edýän haram işinden çekinmän barıp öz şehwetini gahandyryp gaýdar. Ve hatta yamshi ar-rajulan ila al-amr ya'malanuhu. İki adam barıp bir haram iş ederler, feyukhsaf bi ahadihima. Ol iki haram iş eden adamın ikisinin birini yer yudur. Fela yamna'u allazi naja minhuma ma ra'a bi sahibihi an yamshi li sha'nihi zalik hatta yaqdiya shahwatahu minhu. Şol gapdalynaky ýollaşynyň bozukçylyk edişýän ýollaşynyň yer ýugdanlygyny gözü bilen görüp dursa-da şondan gaça durmaz. Ol ýene şol şehwetli işlerine baş goşup şeýde şehwetini gandyrar diýip aýdylar. Şeýde terdiň hemme zatlar içki duýgulary bilen baglanşykly. Haçanda içki duýgularyny bozuk häsiýetler, bozuk şehwetler alyp götüräýse, onu daşky surata täsir etjekler. Hatta adamyň daşky keşfini hem şeýle elhen şagdaýa salyp biljekler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem imamdan öňe geçýän adam, imam secde etmänkä secde edýän, rukû etmänkä rukû edip imamdan öňe geçýän adamy doňuz
eşeğin sıpatyny öwürläýmesin suratyň sen. Birden kelläň eşeğin kellesi bolup duruvermesin diýip şonu içki duýgularyny eşeğe meňzeýänligi sebäpli daşky duýguňam, daşky keşfiňem eşeğinke öwürläýmesin diýip şonu gorkudan. Sebäbi amamdan öňe geçmeklik edil eşeğin öz işini etmeklikde eşeğe meňzeýänligi sebäpli Peygamberimiz kelläň hem eşeğin kellesini öwürläýmesin diýip gorkulan. Egerde şu zatlardan belli bolýan bolsa, onda yer ýutmoklugy, maymuna doňuza öwrülmeklige iň munasipler şol aýdymsazy gurnaýan adamlar bolýar. Inni şu aýdan sözlerimizi jemlesek, şularyň hemmesiniň aňarsynda da uly paýhatlar ýatyr. Näme üçin aýdymsaz edýän adamlar maymuna doňuza öwrülýärler? Olaň etmişi nämede? Näme Allah Taala olara zulm edýärmi? Estağfirullah, haşa lillah en yef'ala zalik. Allah Taala beýle hiç wagt hiç bendesine çigit ýajakim zulm etmeýär. Leysa bizallamin lil abid. Bendeler Allah Taala zulm edici däldir. Onda näme üçin beýle ýagdaýa düşýärler? Gelin inni olaň hal ýagdaýyny birazjyk aklymyzy işledip ölçäp göreliň. Serdin olar aýdymsaz gurunýarlar. Arak şerap içýärler. Soň wejera bolup edi bilen haramlygyny edip tant edişip her hili zina işler hem edýärler şol tantyň aralarynda. Hey, şeýle iş edip ýören doňuz gördüňizmi? Şeýle haramlyk edip ýören maýmun gördüňizmi? Ýok. Hatta maýmunlar hem doňuzlar hem şeýle adamlara gören garaňda ýagşyrak bolup galýar. Ol adamlaryň edýän haram işleri doňuzyň kudanam meter, maýmunyň kudanam meter. Ýöne olar öz edýän işlerini doňuzyň horkullap, öz nijasatyny sorup ýatanlygyny görseňiz, edil aýdymsaz edýän adamyň arak şerap içip haramlyk edýän adamyň hem şol derejededigini bilip galarsyňyz. Sebäbi adamyň özünden çykýan nijasat hem arakdan beter haram däl. Aklyň gidirmeýän zat. Emma arak, şerap aklyň gidirýän zat. Aýdymsaz seni däldir edýän zat, iýlen çykarýan zat, namusdan çykarýan zat, diniňden daşlaşdyrýan zat, seni iň baryp ýatan utançsuz, bihaya, wejera, islenlik zady halkyň öňünden etmeklikden hiç çigit ýaly utanmajak derejede iň baryp ýatan iň soňky adam edip taşlayan zat aýdymsaz. Şeýle iň soňky adam bolandan soň adam sypatyny galaňdan nämesen? Keşf diýilen zat Allah Taala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şahit aýdýar. Allah Taala şeýle ýagdaý öwrüýär, olar öz işlerini doňuzlardan meter. Ýöne keşf bir doňuzlaňka öwrüýär. Näme üçin? Hamala doňuz öz nijasatyny iýip bolup şol palçyň içinde, hapalaň içinde, her hili hapa, muzurlaň içinde hapalara bulaşyp ýör. Edil aýdymsaz edýän adam hem şonuň misalynda. Bir daşyndan seredip görüň, maýmunyň sypaty dagam oň ýanyna gülýala. Dälre bolmasly bolup, maýmun öz rızkyny gözläp şahadan şaha böküp ýör. Emma ol iki aýagynyň ortasyndaky şehwetin saklap bilmän bolmasly bolup dälre böküp şeýle ýagdaýa düşüp ýör. Onuň bu adamlara şol berilýän jezalar maýmuna doňuza öwrülmekligi laýyk jeza bolmaýarmy näme? Wah, egerde men elimde höküm bolsady, men şolary maýmuna doňuza öwrürdüm diýip pek arasda adamlar daşyndan diýişni gyjap ýören bolsalar näme bilýän? Elbetde şeýledir. Hükman Allah Taala bir iş etdimi, şoň arkasynda hükman hikmet ýatanlar, hükman paýhat ýatanlar,
egerde beýle adamlar şeýle jeza munasyp bolmasady, onda Allah Taala hiç haçan hem olara beýle jeza bermezdi. Şonuň üçin ediz musulman dogullar şeýle bolukçuluk mejlislerinde bolmaklykdan, goý şol biziň garnaşmyz bolsa-da, goý şol biziň nähili ýüregimizde ýakyn adamymyz bolsa-da, şol mejlislere gatnaşmaklykdan hawatyr edelim. Mümkin şol biziň gatnaşak mejlisimizde Allah Taalaň şol hökümi ýüze çykyp, şol adamlar maymuna doňuda öwrülüp, biz hem na'udhu billah şeýle elhenç ýagdaýa düşäýmäliň. Şoň üçin bilenmedi amal edip, öz ýakyn garnaşlanmady, dost ýarlanmady, şeýle elhenç azaplara, elhenç ýagdaýlara düşmeklikden saklajak bolalyň. Çünki öz dogunyň oda gaçsak bolup durka, onu gözüňi yummaklykdan beter zulmamy. Şonuň üçin beýle keyp sapalara müptela bolup giden adamlary şol palçykdan, şol haramlykdan, şol bozukçulukdan halas etmeklik üçin olara emri ma'ruf etmeklik farz biziň boýnumyzda. Şoň üçin baran ýerimizde hukman şu hükümleri eşitdirmeli. Şolaň egerde şu haram işlerine boyun dowam etseler, onu hukman doňuda we hukman maymuna öwüljekdigini aýdyp olary gorkulmaly. Soňra we ma alayna illa al-balagh. Eger olar düzelseler, onu Allah Taala bize iki selam sogap berer. Düzelmeselerim diňe biziň üstümizde öz boynumuzdaky musulmanlyk borjumuzy yitirdigimiz bolýar. O taýda biziň yitirýän zadymyz ýok. Diňe biz Allah Taalaň hükümlerini hukman insanlara yetiräýmeli. Allah Taala bizi musulman edip yaradan, biz Allah Taala musulmançylyk Allah boyun bolýan bennesi eden. Şoň üçin hem özümize bozukçuluk İslam'y zok dämi? Ahibbe lin-nasi ma tuhibbu li nefsika diýär Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Özüňe nämäni söýýän bolsaň, öz musulman doganyňa da şonu söý. Özüň pek arasda bolup İslam dininiň aňrabaş nygmatlarynyň peýdalanyp ýörseň, emma adamlar köpsi bozukçuluğa çümüp giderler. Dogduk oduny bir adymjyk galan olaň arasynda, emma olar fi gafletin mu'ridun, gaflatda ýüz soňup gelip ýörler. Ýöne şolary haýsy ýol bilen bolsa-da, nähili sözler bilen bolsa-da, firgowun mulaýym söz aýtmaklyga munasyp bolan bolsa, olar firgowundan beter kafir dälikleri düşnükli zat. Mümkin olaň içinde bilmezlikden edip ýörelleri vardyr. Mümkin olaň içinde öňden atwagysyndan gelýän däp diýip ýörelleri vardyr. Mümkin olaň içinde bilenden soň çekiljekleri vardyr. Magtymul şahyryň aýdyşýaly Jahangir Çinnan bilenne vardyr diýip aýtýaly. Hiç wagt musulman adamyň aýdan sözi ýerde barjak gel. İzra jamilan fi mawdi'ihi ve fi gayri mawdi'ihi felen yadhi'al jamilu aynama zur'a. Hayri işi ek nirede bolsa-da şol hayri iş sana ziyan etmez. Nirede ekenin bilenim diýip Peýgamber şol hikmetli sözde aýdylýan sözde uýmaklyk hukmandyr. Ya Rabb, law adrakatil qulubu 'azamatak لكان شهيقها القرآن وزفيرها الذكر ونبضها الدعاء. Ey Rabbim, ya Rabb, ey Perwerdigar, eger de yürekler sen beýikligiňi duýup bilsediler, onu ol demalanna Kur'an bilen demalardy, zikir bilen demalardy, ol yürekleň gan dip urýany doga bolardy. Eger desem beýikligiňi duýanna, olar şeýle beýik amallar bilen ýaşardylar. Inni ediz musulman dogallar Kur'an Kerimden, hadis şeriflerden mübarek ayetler, hadis şerifler aýdyldy. Ulamalaryň delilleri getirildi.
indi mundan arda başga delil getirereme täşlik ýok. Biz ondan näme üçin şol bozukçuluk aýdymysady biziň içimizde nädip halala öwrülüp gallyka? Gelin şunun asıl manysyna düşünjek bolalım. Elbette biziň içimizde ýürüýte ulanyp ýörülen nakyllar var. Mysal üçin şoluň içinden getirsek saz bilen töhbeti yaman diýmäňler adam ata dünýä gelenne wadyr diýip gaýby şahyryň aýdýan şygyryna şol delili biz tutunup diýmek aýdym saz Adam aleyhisselamdan bäri bar. Ol egerde haram iş bolsady, on Allah Taala onu ýeriň ýüzünden sıyırıp süpürüp taşlardy. Halal bolan soň dowam edýänler diýip şeýlerek düşünje de gidip ýörün adamlarym bolmakly mümkin. Elbetde bu adamlar ilmsizligi sebäpli bolmakly hem mümkin. Ya şol edip öwrenip giden aýdym sazyndan aýryly bilmeýänligi sebäpli bolmakly mümkin. Nähil bolan ýagdaýda da bu adamy Allah Taalaň hak ýoluny salmaklygyny Allah Taaladan diläliň we şunuň şu uyup ýörün naklynyň has dogrurak düşünürşini şeýlerek aýdalyň. Birinciden musulman adam dinni bir amal etjek bolsa hükman delili Kur'an ya hadis bolmaly. Bir zady halal etjek bolsa, bir zady haram etjek bolsa, diňe Kur'anyň üstünden hem hadisiň üstünden edip bolýar. Emma ýöne bir şahyryň aýdan sözi bilen ony amala aşyryp bolanok. Goý aşyryp bolýar diýäýemiz dedi. Şu şahyryň aýdan şygyry dürüst diýäýemiz dedi. Onun manysyna biz nädir düşünüp ýörüz. Onun hakyky manysyna şeýlerek düşünmeli. Saz bilen töhbet diýilýän zady bir ýere getirip bolýan zat däl ol. Saz diýäni ol ýürüdi Kur'anlar bilen çalynýan zat. Töhbet diýilýän zat öz başlyk edilýän gurrun. Bu aýdym saz diýilligi däl. Munyň asyl manysy saz bolan töhbete ýaman diýmäňler diýip aýdan berdi. Bu şygyrda saz bilen töhbet. Ýagny saz bolan töhbet. Saz bolan töhbet diýeni sazlaşyp gelýän töhbet. O da biziň pek şeriatymyzdaky el-emru bil ma'ruf we nehy anil munkar, hayır zada ünlemeklik, şer zatdan hem gaýtarmaklyk, şoňa saz bolan töhbet diýilýär. Şoň üçin bu şahyr öz şugrunyna saz bolan töhbete ýaman diýmäňler. Ey adamlar, şeriat bir zada buyursa haram zatdan gaç diýse, hayır zada ýapyş diýse sen oňa ýaman nime? Ay men ýaşajak, arkaýy lezzet çekjek, nähil istediğimçe ýaşajak. Bu bir gowzatlar däl, hemme zada gaýtaryp barýar. Ýaşaýsa lezzet barmy, onda haram işler etmeseň diýme ey adam zat. Bu zatlaryň haçandan bäri gelýär bize? Adam ata dünýä gelinni var. Hayır işe ünnäp, şer işten gaýtaryp Adam aleyhissalamy Allah Taala buyurýar ony. Sen öz zurriýatlaryňy haýra ünne, şerden hem gaýtar diýip aýdan. Şoň üçin sazlaşyp gelýän töhbet, jaýwa jaý gelýän töhbet diýen manysyna düşünmekligimiz zerur. Ol jaýwa jaý aýdylýan sözler hem şol hak zada buyurulyp şer zatdan gaýtarylýan sözler. Şoň üçin ey insanlar, siz ol zatlary ýaman nämäň? O zatlar Adam aleyhissalamdan bäri gelýän zatlar. Diýmek biz şu goşgyň manysyna düşünäýsek, onu biz hak ýola düşýekdigimiz şek şübhesiz. Emma biz onu öz şehwetlerimiz, şehwetli pikirlerimiz, öz nefsimize uyup onu aýdym sada ýönkäk goýurypdyr. Allah Taala bizim bu ýalgyşlyklarymyzy özü geçip bizi adaşan ýolumuzdan dogry ýola getirip hak ýola hidayata salmaklygyny diläliň. Bu şeýlede halkyň içinde şeýlerek aýdylyp ýorgunly sözler var. Ýani
eger ýurda döwlet geler bolsa, bagşy bilen ozon geler, yurtdan döwlet gider bolsa, molla bilen tozon geler diye. Şu sözlere seredine, hey şehwetini, nefsini öňüňe salyp, özüň hem şoň ýzyna boýnuňa zynjyr dakyp ýzyna entäýmesen, bu sözden manysyny boyun alyp boljakdyr manyny. Bu sözden manysyna öwrteredin ahyrin. Allah Taala bize bereketi berenni, belasından saklanny, şu gurulýan meçitlerde aýdylýan, Allah Taala'nın adyna aýdylýan beýik sözler sebäpli dämine? Allah Taala her günne bize azap bermeklik üçin niyet eder. Emma meçitlerde aýdylýan azanlaryň gudratyndan, azanlaryň bereketinden bize öz azabyny sowar. Seredin bizi halas edip ýören adam zat bizim halas bolmaklygymyza sebäp bolýan zatlar meçitlerde edilýän haýır dilek dogalar eken, aýdylýan azanlar eken. Emma biz bolsak öz şehwetimize uyup onu dinin üstüne näme başymyza betbaşçylyk gelýän bolsa şonu dinin üstüne ýönkäpdir. Aslında bizim üstümüze näme betbaşçylyklar, kıyınçylyklar, musibatlar gelse, ol bizim özümizden, ol biz öz edýän haram işlemi sebäpli gelýär. Emma biz onu boyun almaklykdan ejilýär de onu dinin üstüne, meçitlerin üstüne atanmaly, has laýygyrak görýär. Mert özünden görür, namart ýollaşyndan diýilýän sözün asıl manydy hem şunda bolsa gerek. Şoň üçin her kim öz ýalňyşyny görse, tuba limen şa'al aybuhu an uyubin nas, tuba cennetdäki büyük agaç bolsun, tuba agaçy bolsun, şeýle bir adama öz aýyplary bolan meşgul bolup kişe edegmese. قال الفضيل علامة الشقاوة 5. Fudayl aýdýarlar bitwatlyň alamaty 5'tir. Qillatul haya ve qaswatul qalb ve jumu'dul ayn ve ragbet fid dunya ve tulul amal. Bitwatlyň 5 tane alamaty var. Şoň birinjisi qillatul haya, utanç haýaň az bolmaklygy. Utanç haýany azal diýen zatlardan daşa dursak, inşallah bize utanç haýa täzeden geler we utanç haýaly adamda hem imanyň bir şahatynyň bolýugy el-ibanu şu'batun min el-haya'u şu'batun min el-iman ya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haya utanç haýa imanyň bir şahatydyr diýip aýdýar. Egerde şo şaha bizde bolaýsa, onda haram işlere hiç wagt hem biz ilgat bilmezdik, utanardyk, haya ederdik, her ýyl haram işler edip, halkyň orta arasynda şeýle bozukçylyk edip, ara gaçyp, zina edip, aýdym sad edip, bihayalyk edip ýörmezdik. Wa qaswatul qalb, we yüreklerimiz gaty bolmadyk bolsady, onda biz şeýle haram işleri edibilmezdik. İkincisi hem yürek gatylygy. Diýmek, yürekleri yumşadýan zada ýapyşmaly biz. Onu hem her bir zat posýandyr. We şol pozy hem aýyrýan zat bardyr. We yürekleri hem posýa, şonu posyny aýyrýan zat hem Kur'andyr. Şoň üçin biz şeytanyň Kur'anyny goýup, aýdym sazy goýup, Allah Taala'nın Kur'anyna ýapyşsak, yüreklerimiziň gatysy yumşap başlar. Yüreklerimiz yumşatada, sonra göz ýaşlanmaz erek başlar. Üçüncü betwatlyň alamaty we jumudul ayn, gözüň doňmaklygy. Hiç wagt göz ýaş çykyp görmedi bizden. Hey Allah üçin ýekejegedek eden günä işlemimizi ýatlap ağladykmy? Gizlilikde seher çağında ağladykmy biz? Magtumul şahir aýdýar. Nun bir belhany ýok eýler, seher turup ýaş dökmek diýip aýdýar. Seredin, nun günämiz ýoğotyr, seher turup ýaş dökülsek Allah Taala üçin. Emma gözlerimiz doňup galy,
daşdan hem beter doňdy. Onu hiç eretmekliň aladatny hem etmäniýoruz. Warragbet fid dunya we bid dunya gyzygyp bar pikirimiz dünya toplamokluk, mal baýlyk toplap, şoňa gowunmoklukdan başga zadymyz galmandyr. Wa tulul amel we uzak arzular. Ine şu zatlar kimde bar bolsa, şol özüni hakyky betwagt adam hasaplaýsyn. Egerde kimde haya ýok bolsa, ýüregi hem gaty bolsa, göz ýaş döküp bilmeýän bolsa, dünya gyzygyp gidip barýan bolsa, uzak arzular onu bürep alyp girdawyna salyp gidip barýan bolsa, şol adam hakyky betwagt adamdyr. Ýöne elhamdülillah Allah Taala towa gapsyny hemişe açyp goýan. Egerde janymyz bokurdagmyza gelmedik ýagdaýynda towa edäýsek, şonu Allah Taala hukman biziň dileglerimizi kabul etjek. Şonuň üçin pursat veren, towa etmekle pursat veren Allah Taala munkerem hamd senalar bolsun. Egerde kim şu haram işlerden towa etse, Allah Taala şoňa adam kärçigini gaýdyp berjek. Bu täzeden namaz arny eline aljak. Bu şeýlede halal baýlygyň eýesi boljak. Bu şeýlede dünýäde näme haýyr, ahiretde näme haýyrlar bolsa şoňa beriljek. Bu şeýlede ýaşaýşy, rahat ýaşaýyş, rahat bedenli, kuwatly kalpli we giň gursakly adam boljak. Bu şeýlede adamlaryň howfundan, bozukluň, fäjirliň howfundan halas boljak. Gaýygam ınjylardan hem halas boljak. Bu şeýlede ýüregi nurlanjak, kalby nurlanjak we şeýlede her hili kynçylykdan çykalga taparýaly Allah Taala oňa sabırlyk berjek we hemişe rızkyny yeňil ýol bilen pikir etmeýän ýerinden Allah Taala esilip durjak we hemme kynçylygyny, bozukçylygyny, haram işlerden gelýän kynçylyklaryň hemmesini aýyrjak. Tiridin towa edýän adama Allah Taala nähili beýiklik, nähili beýik mertebe eşilýär. Dünýäň har delil dünýäden onuň dünýäň guly bolmaklykdan ahiretiň benneti bolmaklygy çagyrýar. Bu şeýdip ol ahirete aşyk bolýar. Bu şeýdip bar arzuwy şu dünýäde pek ýaşap ahiretde de bagtly insanlardan bolmaklyk iman tüýçülügini datyp başlaýar. Egerde kim iman tüýçülügini datdy, onu bu dünýäň nygmatlarynyň, bu dünýäň fani nygmatlarynyň düp göterip kesiler. Bu dünýäň haram keyplerine hiç gyzykmaz adam egerde imanyň birje prosentlik tüýçüsini datyp bilýär. Bu şeýde bu günälerden daşlaşan adamyň daşyndan günah işlerini ýazyp duran pirişleri hem şatlanjak. Elhamdülillah, indi biz bu benden dogduga düşmekligine sebäp bolmaýas biz. Indi biz oň diňe sowap işlerini ýazar diýip şeýle bir begenerler seniň günah işlerini ýazyp oturan pirişler seniň şol günah işlerden ilmi, sowudanyňy bilip gaty çenden aşa şatlanarlar. Ve hemişe sana dua ederler. Ya Rab, şu benden rahmet, şu benden eden günahlarından tövbe etti. Ve şonun aklın täzeden qaytarıp ber, täze düşünje ber, ona iman ver. Ve şeýle de Allah Taala mahabbetini sen bu benden netibeyle dip Allah Taala'dan şol benden söýmekligini dilerler ve onun tövbesi bilen aňyrbaş derejede şatlanarlar. Bu şeýdip ol adamda hiç hili gaýygam galmaz. Ahir soňunda da bu dünýäden aryk edip jan tapsyranda perişler oňa uly boşluklar bilen duşarlar, jinnet bilen boşlarlar. Bu hiç hili howp hatar ýok, hiç hili azap ýok. Saňa gabyrda da rahatlyk bar. Dünýäň türmesinden çykdyň sen, ahiretiň jinnetin bakçalaryna geldin sen.
şeydip ol kıyamata çelli cennetin bakçalarının içinde gavurna cennet bakçalarının içinde hal olup yaşayacak. Haçanna adamlar kıyamet gününde jokrama ıssın aşağına gün depeğine deşip baryan ýaly ıssyda ol rahat boljak, arşyň köleginde kölegelenjek. Haçanna adamlar Allah Taala'nın huzuruna baryp her kim öz sogap günäsine gowşandy, ol hasap depterçesini sagynyň üstü bilen aljak. O şeýdip Allah Taala'nın oňunda takwa kişiler, öwliýa adamlardan boljak. O şeýdip hem ol halas boljak, doguduk odundan halas boljak adamlaryň toporuna goşuljak. Allah Taala inşaallah goý hemme Muhammed ummatyny, musulmanlaryny şeýle haramlyga düşmeklikden halas etsin. Tizden tiz towa gelip öz eden haram işlerine gaýtmışym edip Allah Taala'nın öňünde çyn günälerden towa edip Allah Taala hem öz fadly kerem bilen oňa şu agdan derejelerini iki selep, köp selep oňa bermekligini Allah Taala'dan dileýär. Ya Rob, Subhanaka ya Rob, kema yenbaghi li jelali wajhik wa 'azim sultanik. Subhanak entel ahad. Ya Rob, sen yeketaktın, as-samad, hiç adama taş dältin. Lem yelid ve lem yulad, sen hiç kimden doğulan hem dältin. Seni hem hiç kimden doğuran hem dältin. Ve lem yekun lehu kufuwan ahad. Sana hiç bir barabardaş Hudaý hem ýokdur. Ve min kulli şeyin halaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Fafirru ila Allah. Inni lekum minhu nadhirun mubin. Her bir zat biz iki jüt edip yaratdyk. Siz käşke ýatlardyňyz diýip biz şeýitdik. Öz Robbuňyza gaçyň siz. Günah işini taşlap, şeytanı taşlap, nefsinizi taşlap, öz Robbuňyza tarap gaçyň. Men size Allah Taala tarapyndan äşgär dowluk oduny huwatir edýän peýgamber diýip Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem adyndan Allah Taala aýdýar we Ibn Kesir rahimehullah aýdýar we min her bir zatdan jüt yaratdyk diýäni hemme mahluklar jüt yaradylan. Asman, yer, gije gündüz, ay, gün, deniz, der, guur yer we deniz, ýagtylyk we garaňkylyk, iman we käfirçilik, ölüm we ýaşaýyş, bitwagtlyk we bagtlylyk, cennet we dogduk. Hemme haýwanlarym, otlarym jüt yaradan. Näme üçin? La'allakum tazakkarun, ýatlamaklygyňyz üçin, bilmekliňiz üçin Allah Taala'nın ýeke täkdigini, hiç ýyly şäheriniň ýollaşynyň ýokdugyny, fafirru ilallah. Eger de ýeke täkdigini bileňiz soň gaçyň Allah Taala tarap. Yüzleniň Allah Taalaga, daýanyň Allah Taala, hemme işiniňizde Allah Taala'dan ýardam dileň. Inni lekum minhu nadhirun mubin ve la tej'alu ma'allahi ilahan ahar. Allah Taala'nın ýanyna Allah'ını çağıran ve hiç ýyly Hudaýy goşmaň. Bir Allah Taala'nın eger de kim Allah Taala'ny dost diýip tutunaýsa, onu ol hemme dostlardan yeterlik bolar. Femen vejadallaha femâzâ fakat. Eger de kim Allah'ını tapsa, Allah'ına yapışsa, ol nämeni ýitirsin. Femen fakadallaha femâzâ vejed. Eger de kim Allah'ını tanamasa, Allah'ına yapışmasa, ol nämeni tapsyn. Ol hemme zadyny ýitirer. Allah'ını ýitiren adam, Allah'ını tapyp bilmeýän, Allah'ına ýüzlenmeýän adam hemme zadyny ýitirer. Ya Rabbi, bize hemme fitnelerden halas bolar ýaly ýegsilmez iman kuwatyny ber. Bize şeýle bir kalp ber. Biz hemme bozukçulukdan towa edip diňe sen wadatyňa berilip özümizde hakyky kul hükmünde seni hem beýik perwerdigar hükmünde ululap hakyky bizi yaratyşyňyzdan maksat bolan özüňe wadat etip özüňi razy edip diňe
senin ibadetinde gidip ahiret bagtyna yetjek insanlardan eyle. Subhaneke Allahumma ve bihamdik neşhedü en la ilahe illa ent nestağfiruka ve netubu ileyk. Rabbena atina fid dunya haseneh ve fil ahireti haseneh ve qina azaben nar ve ahiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin.